Salam hormatly adamlar. Bugün biz 10 sapamyza geçeceğiz. Köpeltmeň paýlaşdyrma häsiýeti we amallary ýerine ýetirmeň tertibi. Ilki bilen köpeltmeň paýlaşdyrma häsiýetine ser edelim. Paýlaşdyrma häsiýeti iki sany dürli paýlaşdyrma bölünýär. Goşmaga görä paýlaşdyrma we aýyrmaga görä paýlaşdyrma. Indi şu ýerde görüşimiz ýaly A goşmak B köpeltmek D bolsa, şoňa goşmaga görä paýlaşdyrma diýilir. Sebäbi arasynda goşmak bar. Onda A-ny D köpeltýäs, A D diýip ýazýas. Goşmak B-ni D köpeltip B D diýip ýazýas. Şuňa başgaça köpeltmeň goşmaga görä paýlaşdyrmasy diýilir. Indi köpeltmeň aýyrmaga görä paýlaşdyrmasy, bu da edil goşmaga görä paýlaşdyrma ýaly ýöne goşmak derek aýyrmakdyr. Onda A köpelen D, aýyrmak B köpelen D bolýar. Indi şu ýerde mysallara ser edelim. İkisine de bir-birden misal aldım. 15 aýyryp 6 aýyrmak 3'e köpeltsem, 6'dan 3 aýyrsam 3 bolýar. 15 3'e köpeltsem 45. Indi paýlaşdyrma häsiýeti boýunça işläp göreli. 15'i 6'a köpeldýän 90 bolýar. Ve 15 3'e köpeldýän 45 bolýar. Onda 90'dan 45 aýyrsam 45 bolýar. İkisiniň hem jogaby 45 çykdy. Bu ýerden şul usulyň dogrudygy gelip çykýar. Ve 4'ü 5 goşmak 2'ye köpeltsem. 4'ü 5'e köpeldýän 20 bolýar ve 4'ü 2'ye köpeldýän 8 bolýar. Onda 20 ýa-ni 8'e goşsam 28 bolýar. Bizim jogabymız 28. 5'e 2'ni goşup 4'ü köpeltsem hem 7 bolýar. 7 köpelen 4'üm 28. Jogaplar gawat geldi. Indiki temamyza geçelim. Amallary ýerine ýetirmek tertibine. Indi amallar näle ýerine ýetirýär? Eger bizim misalymyzda ýa ýok bolsa, başda köpeltmek bilen bölmek ýerine ýetirýär. Soň goşmak bilen aýyrmak. Olaryň ýerine ýetiriş izigderligi näle? Çepden sağa birinji gelen köpeltmek bolsa, birinji köpeltmek ýerine ýetirýär. Çepden sağa gelende bölmek bolsa, birinji bölmek ýerine ýetirýär. Köpeltmek bilen bölmek ýerine ýetirilenden soň, çepden sağa seret gidýän, aýyrmak bolsa birinji aýyrmak ýerine ýetirýär. Eger goşmak bolsa, goşmak ýerine ýetirýär. Meniň bulaýdanym ýa ýok halatydyr. Indi şu misaly seredelim, şoňa bir misal. 5781-den men 28 köpelen 75 bölmegim 25, goşmam 156 bölmek 12 diýen misaly işläp görelim. Çepden sağa seredýäs, ilki bilen 28 75'e köpeltmek gelýär. O da bizde 2100 bolýar. 2100'i men 25'e bölmeli. Goşmak. Indi şu ýerde eger şeýle aýratyn gelse, arasy goşmak bilen aýrylsa, men şonu aýratynlykda işläp bilýän. Bir hatada. Men şu ýerde 28 köpeltmek 75 işlänim üçin 156 bölmek 12'den şol wada işläp bilýän sebäbi arasynda goşmak we olar goşmak bilen aýrylan. Onda 156 ňa 12'e bölüp 13 ýazýan. Indi 5781 aýyrmak 2100 bölmek 25 goşmak 13 kaldy. Bizde şu ýerde çepden sağa seredenimizde bölmek dur. Onda ilki bilen bölmek ýerine ýetirýär. Onda 2100'i 25'e bölsem bizde 84 emele gelýär. Onda 5781'den men 84'i aýyrýan emele gelýär 5697 goşmak 13'i şo duruşuna göçürüp ýazýan. Ve şondan soň ikisini goşamdan soň 5710 bolýar. Bizim jogabymız 5710 boldy. Indi başga ýagdaýa seretsek, egerde misalymyzyň içinde ýaý bolsa näme etmeli? Misalymyzyň içinde ilki bilen ýaý işlemeli. Ýaýyň içinde hem eger ilki bilen çepden sağa seredip gidenimizde köpeltmek bilen bölmek bolsa, onda ilki bilen köpeltmek bilen bölmek işlenýär. Ondan soň goşmak bilen aýyrmak ýerine ýetirýär. Onda biz şu ýerde 36.000'i paýlaýas, ýaý açylan 62 goşmak 14 köpelen 2, aýyrmak 23 köpelen 5. Men 14'ü 2'ye köpeldýän 28 bolýar. We şol bilen bagly ähli sanlar ýazýan. Şol bilen bagly diýenimizde köpeltmek we bölmek bilen bagly bolup duran. 36.000 bölmek ýaý bolup dur. Şoň üçin ol bir aýratyn, bir aňlatma bolup dur.
Ayırmak 23 köpölenmez. Ayırmak bilen bölünen üçün aýratyny işläp bilýän. Eger şu ýerde köpeltmek ýa bölmek bolan bolsa, men garaşmaly bolardım. Onda 62-ni 28-e goşýan. 90 bolýar. Onda 36.000-y 90-a bölsem 400 çykýar. Men 115 goşamak hiç bir zat ese 115 aýratyny ýeke jözi ayırmak bolupdyr. Ayırmak iň soňunda ýerine ýetirilýär. 400'den men 115 aýyrsam 285 bolýar. Ben şu ýerde aýyrmagymy ahirinde ýerine ýetirdim. Ýene de bir mysal aýdayyn. Eger köpeltmek bilen bölmek ýok bolsa, ýaýam ýok bolsa, onda çepden saga seredenimizde goşmak birinji gelse goşmak işlenýär, aýyrmak birinji gelse aýyrmak işlenýär. Öýüşlerinizi belläp alyň. Şu ýerde men öýüşni san aňlatmalarning bahasyny tapyň. Ýa-da ýokardaky mysallarymyza degişli 3 san mysal aldym we deňlemeleri çözüň. Deňlemeleri çözmeklik hem öňkü temalarymyzy gaýtalamak bolup durýar. Bundan başga da mysallar kitaplaryňyzda bardyr. Şuňla sapa geç gutarýarys. İşleriniz üstünlüğü arzu edýän. Bolýa sag bolun.